Körpe merede kakasy alap açyp soğudy diýär. Meret oň bilen köp wagtyny geçirýär. Olar bir-birige öwrünşýärler. Alaba hemişe Meredin ýyzy bilen gelýän üçin Meret oňa wepaly diýip ad takýar. Wepaly Meredin iýýän dadyndan iýmek isleýär. Meredin oýnaýan oýunlaryny oynamak isleýär. Günlerde bir gün Wepaly bir täsin düş görýär. Bir näçe wagtdan soň Meret sport bilen gyzyklanıp başlaýar. Wepaly bilen birlikde turgunuş kızarlaryna gatnap, turgunuş başlaýarlar. İkiçek ýaşlaryň birine Meret garşydaşyndan asyn gelýär. O sporda bolan höwesini ýitirýär. Fısyp edelýär. Turgunuşlaryna gitmeýän başlaýar. Keýpi bozulýar. Meredin tugatlygyny gören Wepaly oňa spordyň diňe ýarşlarda ýeňiş kazanmak üçin nälerini düşünýär. Sport sagdyn bolmak üçin gerekdigini, sagdyn bolsaň ruhun belek boljakdygyny, ýaşlar bolsa diňe dostluk maksatly donaýdýar. Ýaşly bolsa hemişe dowamly turgunuşmak arkaly ýeňiş kazanýanlyklaryny düşünýär. Şeýlelik bilen Wepaly Meredi täzeden turgunuşlary göwsündirýär. Bile gaýalar, bile turgunuşýarlar. Bir näçe wagtdan soň Meret ýaşlara gatnaşyp ýeňiş kazanyp başlaýar. Ol Wepalynyň aýdyşýaly dostlugy ýaşdan öňde goýar. Şeýlelik bilen Meredi uly ýaşlara gatnaşmaga çagyrýar. Wepaly Aşgabatda gelen soň düşünýär. Şol gören täsin düýçi bolsa, Aşgabat 2017 halkara spor bayrymçylygydyr.